Akşamınız hayırlı, hormatly ildeşler. Bugün yine Ağattaşım bilen sizin karşınızda ekranda. Bugün käbir soraulary boljak. Merdany ildeşimizin. Şoň üstünde biraz geňişräk temalara da girmemiz mümkin. Umuman başlangyç nämämiz biraz Türkmenistandaky maşgala uruluşy ýa-da jemgyýetiň nemesi täsiri bilen maşgala uruluşy diýen ýaly. Ama sözü Merdany ildeşimize vereyim. Edenlikler yurttaşlar geçen hayatız. Arada bir medyada bir video var. Video çekilipdir da orada maskala derdin ayıptır. Yani yine derdi olanda ne aylı? Dilinde de bir cahillerin soruna cevap veripdir da. Bu cevabım şu meselenin köküne değinen bar veripdir da. Şeyle geçeceği da hem de maskala men şeýle düşünýän yoldaşynyň yani Türkmenistandaky ýagdaýy da çağlaryndan ýurtda goýup eklenji üçin yurtdaşyna yani Türkiýe çykaýdan denen maskala. Indi şu taýda indi maskala Türkmenistanyň maskala guruşuna deňňärde yani sonra verilen jogaby şeýle berýär. Yani yani öz isteglen çıkaytmanlığı var adaydı. Ondan ataların diğer öz çağatına, öz denamına çıkmayanlığı var. Erkeklerin yani onların geleceğini hiç değil. O erkeklere yüzleniyor da çağlarının denamının ya öz maskalasının geleceği var. Hiç üretmeyenliği var da. Aydık geçer da canı yalnız. Yani bu sözleri nereden gelip çıkardıysek yani yankıdan maskala aydınlanana meňňärde. Yani fikret bilmene mümkinçiligi bolup dörenligi Haýsy ýagdaýda näre o da biraz näme boldu? Öyle oturan Türkiýanyň içine meňdeş. Ondan yani köplenç her kim sosyal medya ulanýar, kim TikTok wa Telegram wa şonuň ýalda karşılıklayın cahillerin deren soruna cevap veripdir da yani meselenin köküne varıptır da cevabında. Buna ondan fikret bilýän adamlar, aydınlanan adamlar buna düşünýär. Ýöne halk köpçülüğüň içinde şu ýagdaý nereden gelip çykdy, nire barýar bu ýagdaý yani biziň maskala institutymyz nähil ýagdaýda we nähil ýagdaýda bolur diýip sana bu soraw ýüzlenýär. Sen näme bolsa bilişde ýyllaryň sarp etdiň. Sosiologiya bilen baglanşyk diýjek bolýanda. Men sosiologiya däl bilen o bir zatlar diýip bilerni insan. Indi düşünüşüm boýunça men dol düşünmedim ýa-da ildeşlerimiz hem näme däl indi bir sosial mediada bir erkek bir aýaly ırsarapdyrmy? Näme diýipdir o? Ýa-da asl sözü näme ulanan söz? Asl sözü soraw şeýle berilipdir. Türkiýe çykaýdan zenanlarım benim şaraha değil. Bazı bozokçuluk edýär diýip o Türkler gelýär ýoldan çykdy. Maskalatyny sereden oklar. Şoň ýürüýdi, şoň üçin edýärler. Bozokçuluk etmek üçin diýip şeýle soraw etdirdi. Ondan ýa-da zenan maskalanyň buňa jany normaly özüniň şonuň etmeýändigini aýdypdyr. Sebäbi näme üçin aýdypdyr? Sebäbinden şöyle yüzlenýär da diğer erkekler diye maskalasına, çağalarının zenanın geleceğini seyretmeyen için biz mecbur kaytmalı olduk diye. Şunun için ağzını zimi oturun diye da erkekler aydı. Yani kıymet diyecek olan öz halal rahmetimiz bilen kazanıyat deyip şöyle sözlerim geçer de namusumuzu saklayak diye sizin krediyanlarınız yani onun ýaly bir näme bozokçuluk edem dok mejbur etdik işlemäne diýdi. Düşnükli ben düşündüm ýa bu bir hili öň ýargy diýip bir söz bar da onu ýöreýte ýerleşdirýärler daşar ýurda çykan aýallar o şeýle diýip üstüne topulýarlar da hüjüm edýärler. Üstüne topulup hüjüm edýärler. Bunyň sebäbi bar. Näme üçin aýallaryň
biraz pul kazanıp erkinliğe çıkması cemiyette käbir zatlar üýtgedip bilýär. Misal üçin gorkynyň aslında bolan neme çağalır o misal üçin aýdal daşary ýurda çykan aýallaryň çağalary bilen içindäki aýallaryň çağalarynyň arasyndaky tapawut gatly boljak-da. Daşary ýurtdakylaryňky birazrak bolsa da özüne göwün ýetýän gorkuzman ýetişdirýär-de. İçindäki bolsa gorkuzup rahat bir hili gul terbiyesi berýär. Daşyndaky iň bolmanda terbiye vermekden hem biraz uzak kalıyor da isleme. Yani şol bir vaktin özünde de pul geçýär eline. Indi başgalada iň soňy kimin pulu köp bolsa şol başlykdyr. Buna hemme jemgyýetde de şeýler hep. Pulu kim köp kazanýan bolsa başlyk şol bolýar. Soň bizinki al jemgyýetlerde bolsa pulu köp kazanýan aýallaryň ýanynda pulu az kazanýan är diýeli kän durup bilmeýär türlü sebäpler bilen bozuluşmaly bolýar. O diňe biziň jemgyýetlerimizde şeýler ýa islamy bir neme bilen boýalan jemgyýetler şeýlede. Ösen jemgyýetler eýle däl, iň soňy pullaryny bilen neme edip berenek, pullar bir-biriniň puluna da garşy berenek, aýratyn hasaplarda durýar, olary has üýtgeşik. Bizimkileriň o akly ýetirmesi entek o ir, o çyg meselede soň şunluk bilen aýallaryň üstüne bir hüjüm edilmegiň nemesi o başlap biler. Bu bir sebäbi. Başka bir sebäbi var, bulam emel usulda döredilýär. Ýöreýte mışmış nemesinde ýaýradylýar. Misal üçin aýdaly KGB-nyň tarakanat derleri bardy. Näçe ýyllardan beri işläp gelýär bular. Indi bular oturup duranda köpçüliň içine girip çykýar. Edil misal üçin aýdaly öýüňe belki bir gelip gidýändir. Owadaşyňdyr, goňşyňdyr. Ýöne şo tarakanat deriň adamdyr. Oňa misal üçin bu ay ine şu temany, şu meseleni ýaýradýan diýär. Misal üçin näme bolsun? Daşary ýurda çykan aýallar bozukçylyk edýärmiş aňyrda diýip mış ýaýratmalyda. Turanda ýa bilelikde içen wagty bile işgär bolsun ýa-da takside gidip barýan bolsa taksiçä gurrun berýär. Şey dip neme ýaýradýarlar. Mış bu diňe ýurdun içinde däl, ýurdun daşynda da şeýle ýurdun daşynda da bir ara gelende türkmenleriň arasyna girýär. Şol nemeleri ýaýradýar. Ha birini görkäs diýsen, o belki ullakan görkäs bilmez, bir 2-3 tane görkäs 100 adam içinden. Olan bolup biljek bir ýagdaý, onun bolup biljegine de hazır az wagtdan deýineriz. Bu ikinci nemesi sebäbi. Birinci sebäbi erkekleriň ezikliginden, ýa-ni islamy jemgyýetdäki erkekler ezik bolýandyr, aýalyň birazrak bolsa da güýçlenmesi kän hoşuna gidýän däldir. Gitmeli däl-de. Beýlek tarapam ýa-ni ýöreýte mış ýaýratylyp aýallaryň hem aýallaryň namysy kirlenilýär. Indi bu näme üçin edilýär diýip sorap biler ýyldaşlarymys. Ikincisi, birincisi düşnükli. İkincisi ýani mış tarakanat diýelim, mış usully ýaýradylyşynyň sebäbi ýene de aýlanyp şu aýalyň güýçlenmezligine gelýär. Näme üçin diýilende bizim jemgyýetimizde aýal hiç pul kazanmasa da öýünden çykman oturan bolsa da şol güýçlidir. Äme diýilende dawa etmeli yer bar bolsa şo gidýändir. Dawalaşyp almaly bolsa. Ýa-da jemgyýetde aýalyň ullakan bir orny ýokdur welin, ýani äri ölse, taşlap bitse, ýa narkoman bolsa, ýa-da alkaş ýa Türkmenistanda bolup biljek sebäpler o erkekden diňe iksansy bir adam şekilli başgalany edare edýändir. Galanlar kän ullakan başgala bilen gyzyklanýan däldir, gyzyklanan ýaly edýändir käbirleri. Soň ýa-ni aýal seretmeli bolýar-da,
neme tarapında. Şonuň üçin bir güýç bar. Indi bularyň eline de pul geçýär. O pul ullakan pul däl, ýani şonda da pullu bolýarlar da. Aýdal daşary ýurda çykdy. $40,000 gazandy diýeli. Bir aýalyň $40,000 gazanyp neme etmesi ullakan bir güýç. Türkmenistan ýaly ýerde. Ýurdun içinde erkekler var. Ol $40,000 gazanyp börken ýurdun içinde $2,000 gazanmayan erkek var da. İkisinin arasında gaty ul tapagat bardyr. Soň bu zatlar neme diýär? Soň Türkmenistandaky aýallaryň çykdyjylary azdyr, özlerine az pul harçlaýandyrlar. Erkekler ýaly däl, erkekler içýär, gezýär, tozýar diýeli. Şeýle bir nemeler var. Aýallaryňky biraz başgaçarak. Ýani bizde maşgala merkezliräk, iň soňy aýallar şeýle bir ýagdaýda. Soň maşgala merkezli bolan adama köp pul gazanyp neme etmesi o däl. Soň bular näme diýär? Iň bolmanda bir awraýyny bir düşüreli şu aýallaryň. Pul köp bolsa da awraý pes bolsun diýilen nemede ýöre diýär. Soň iň soň Sosyal statüs. sosial statusyny pesel diýerler. Ýani indi sosial status gowy atlatdy. Sosial statusyň beýik bolmasyna durly sebäpler barda. Pulun köp bolmasy, tanış bilişin köp bolmasy ýa-da doktor, advokat diýilen ýaly hünärleriň bolmasy diýilen ýa-da nemeler bir adamyň jemgyýetdäki statusyna, ýa-da sosial statusyna beýikligini, pesligini keskitleýär-de. Soň ýa-da awraýynyň pes bolmasy diýilen ýerem aýyna bu aýallar daşary ýurda gitdi. Ökman bozukçylyk edendir diýen ýaly bir nämäni çyzyp geçmeli. O pulun köp bolsa da soň şoň üstüne geçýär diýip pikir edýärler. Şeýle bir mesele. Şonuň üçin aýdandyr ol ýa-da seniň aýdanyň biz seniň o seretmäligiň üçin diýär-de umumyň seniň o ýasan çağalaryň bakmak üçin daşyna çykdyk diýilýär-de. Şeýlere bir zat var. Soňam ýene bir neme var. Bulary Türkmenistandaky jenaýetçi topary gorkuzýan ýene bir sebäp bar olam. Şol jan geldi hazır şu neme deýinde. Olam näme diýjekdim men? Gorkuzýan sebäp jenaýetçi topar gorkuzýan sebäp şu aýallaryň täsir edijilik demesi güýçlüde. Köp ýerlerde karar alyp neme bilýär-de. Bizde de ýanky jemgyýetiň içinde hiç kim karar almaly däl, gorkup gezmeli. Erkekleri görýäňiz ilkinji iza ädime diýenler erkekler bizim o gaty ýakyna şahyat bolup gelýärdi. İçinde bar o gaty seýrek ýani aýallaryň hemmesi ortalama nemede deňrek. Ýani gorkup neme edip gören aýal az erkekler bilen deňeşdireldi. Erkekler gaty gorkak bana birinji bilsinler. Gepini düşündürüp bilmeýär. Türkmen erkeği gepini düşündürüp bilen ok. Hiç haçanam. Soňra bu zatlaryň netijesinde de bir eziklik emele gelýär-de. Ezikligiň nemesi ne o daşary ýurda çykan aýallar beýle diýip soň geçen Twitter'da da biri ýazypdyr o hakykat ünsüm çekdi. Bir türkmen gyz daşary ýurtly birine durmuşa çyksa emme kim onu kritike tanqid et galýa, ýöne bir erkek daşary ýurtdan bir gyz alsa, gyz bilen öýlense, ona hiç kim ses çykanok näme üçin kan diýip soraýar-da. Gat dogry bir soru, soraňyň jogaby. Ezik erkekler sebäbi gaty seýrekdir. Daşary ýurtdan öýlenýän türkmenleriň sany gaty azdyr. Ýani aýallar Olacak bir olmadan da näme? Yani aýallaryň sany kändir. Sebäbi aýallar näme de bolsa da özünden has beýik statusdaky erkekler bilen durmuş urmalysılar. Sebäbi maşgalany, çağazdy, ekläp bilip bilmejegini göreneme diýär-de hasap edýär aýallar. Ýani dogly
iqtisadi neme bähbit. Bu şeýle de bolmalydyr. Ýoksa pikir etdi hiç özüne oňarmaýan bir erkek bilen durmuş urup çağa edýän o çağa bak bilen oksaň özüň kommersan sumkaňy südüräp çağan bakmaly. Kime gerek? Gerek dälsoň şonuň üçin dogry neme öňünden karar berjek bolýarlar da. Türkmen erkegi bolsa kän gyzykly däl. Taşar ýurtdaky erkek näme-de bolsa da güýçlü görünýär. Güýçlendir belki de ýa-ni neme iqtisady mümkinçilikler boýunça. Şeýle bir zat diýjekdiň ýaly. O kommentlerini ýa son kaýdanma. Indi başlaýan indi Renan maskalaryň köp agalanmagy ýani iqtisady ýa-da düzeltmegi ýa maskalaryň ýa-da düzeltmegi o normaldyr aslında. Ya köp adam kazandı deyip onu ezmek ya yigrenmek diýilen o duýguy çykarmaly däl da aslında. Yani şol ýa aýdyp kesdiň islam dünýäsynyň içinde Renan maskala erkegiň gapyryşyndan döredilipdir, mudama hyzmatynda bolmaly diýip şonuň ýaly ortamda ýetişdirýärler da. Bagaz diýdi ýene diýdi kitap diýdi şonuň ýaly mudama ýanda Renanny düşman hökmünde görýärler. Bana bolsaň ýa tarakhana derdiýeniň jahil halkyň estetik elýän ýa kabul edip biljek, derrew kabul edip biljek, durmuşa uýgulap biljek pikirlerini ortağa atýarlar. Bala jahilam gapy almaly da birinji düşman aýaly boljak Renany. Jemi meseleňi mesneter etjek. Ömrüge diňden habar ýok. Şol ýeňip bilmedigi ýanda aýaly boljak da. Hawa. Şöyle düşünýärler. Häzir endi daşar döwletden erkinlige çykýarlar, kurbaldanýarlar, dünýäni görýärler, bilgini alýarlar. Gereken halkyň sesini dinleýärler. Ozam içeridäki galan ýoldaşyny görýär, ütgemäni islen ok, aýdyp görýär, diýip görýär, ene biziň milli aklamymyzy orslar dönüklerini bilen sömürüp ýatyrlar. Biziň çağalamyzyň neme pullary şol biziň ata-babamyzyň pullary bir şol Türkmenistanda şol iş ýok diýär. Ýöne şol ideýa gaplanmaly da sen öz çağalan gelecek üçin ýa aktyklaryň gelecek üçin şol ideýa hyzmat etmeli. Ýani ýurda hyzmat etmeli. Ruhlar kowjak, öz pullaryny aljak. Onu bilibem ýene-de etmeýän bolsaň, aýpolýar aýal otursan işin bolmasyn, gerek adam öz eder diýip tursaň, senin gorkakdyňy bilýär da ýa-ni Renanyň. Ozan senin ýaly ezik gorkak çağasyndan hem geçip bilýän maňa endam boş kesipmesin, polisiýadan eşden gorkan diýip pikir edýän erkeğe meňdeş adamy başyna ýapsynmy? Hasır edelli, gayratly, bar pul az gazansyn ýöne beýnisinde pikirini ütkötüp bilýän, gelejegini seredip bilýän adam saýlajak da. Meniň ýoldaşym kendi seni howra gelen wagtda seni ýorganyna salmaly, seni eklemeli, seni gelejege süremeli diýilen bir borç ýok. Olam ýa kaýdyp geçişiň ýaly başarjan adam ýanda özüni görmek isleýär da. Renan maskalada. İstemese şol değişime barýan şol ütgeme nemesi gidip durda. Indi ýene bir neme var. Daşar ýurda gidenler bozulup gelýär diýip bir söz var. Aslında jemgyýetiň hem nemesi var. Bu taýda bir ütgeş kabul edip bilmeýän zat var. Daşar ýurda giden aýal birinciden özüne göwün ýetip gelýär. Mysal üçin käbir owalarda şu güneş gözlüğü diýeli, gün gözlüğü aýna. Şonda kan aýallara da bozulupdyr diýip at berýän ýerler bar da, adamlar var. Sebäbi ütgemegiň özü bir bozulmak diýilen ýaly bir düşünje de bar. Bu bir agyr neme ýaňky şok bolýar da onuň töwereginde hiç görmedik, eşitmedik bir nemesi bolýar. Şeýle bir ýagdaý. Daşynan gelenlere şeýle seredýär. Ýöne hakykatda seretseň içindäkilerin bozulma nemesi has ýokary. Ýaly bunyň dürli sebäpleri bar. Onu gurrun berdik. Birinciden polis işgärlerinden başlaýar. Ýa-ni aýalyňy ýurdun içinde goýup gaýdandan ýurdun daşyna iý bereniň birazrak hopsuzrak makan diýen. Ýeka alan aýallar polis işgärleriniň nemesinde radarına düşýär.
Aňyrsyndan bärsinden girip o goşak ýeri barmy ýokmy şey edip o ırmana synaşýarlarda türlü ýollar bilen bir ırandan soňra 10 polis işgäriniň elinden geçýär sen eýýän barýançam öýüňe. Ýa-da taksiçileriň hem şeýle olaram şeýle ýa-da jaý urdurýandyr. Puly berip dor dälmi aýaly puluna eýe çykyp jaý urýandyr. Ustalar bilenem bolup gidiyor bu işler. Kännem nusgalar var da bunun. Şeýle ýagdaýlar bolup geçýär. Yani aslında ýurdun içinde bu ýagdaý gaty nemeden. Yani ýurdun içindäkilere näçin kän üns bermeýärler? Sen ýurdun içindäki ýa-ni gün aýnagyny dakan okda. Gün aýnagyny daksaň bolýar. Bolmasa göze görünmeýär şeýle bir nemes bar. Tarakana diýelim, ýa-ni eline gelýär-de ýurdunkylar näçe bozulsa olar terin çykarmaýar. Ýöne ýurtdaşyndan erkin adam geljek, o da başarly adam geljek, o da şoň toplumunda öňüni ýoluny ýapjak bolýarlar da. Ene bozulup gelipdir. Ene ýa-ni aýtsyňar aýnak takynıpdyr, ýetgişli adam bolupdyr. Pikirler başga bolsa da bol nemedipdir, akyl urupdyr, şoň ýaly jahiliň çykarýany gep urmy tarakana diýerler. Amakly bolup bähbit bolup durda. Owa. Şeylerek bulum näme getirýär aslında jemgyýetiň ýa-ni fragmentasiýa diýilen bir näme ulanjakda bir söze. Bölünme. Ýa-ni jemgyýetiň täze bir status döreýär. Daşary ýurtda işleýän aýallar, pully aýallar diýelim muňa. Şeýle bir status döreýär. Bu statusy türkmen jemgyýeti ýa-ni köne türkmen jemgyýeti kabul edip bilenok, şonuň üçin dürli adlar ulanyp bilýär-de. Näme şol aýallara garşy. Bu aýallar erkin aýallar şol wagtyň özünde de. Şonuň ýaly bir tarapy bar. İçindäki Sözüm var. Ýatlap geçen sözüňe kestim. Tersini değiştirmeýän ýylan ölür diýe, pikirini değiştirmeýän adama iza galar diýip nemes var da, ýani kosum içeridäki halkam pikirini değiştirmese iza almana mahkum bolýar da, ýani medeniýet bilen, akyl bilim bilen ayaktaş döwre bap gitmese, ýani ýaly cennetin aladasında, o dünyanın aladasında, ayalın eline aladasında, şoğur narratif diýilýärmi, şonuň pikirlerde ýaşaýar. Awa. O şeýle pikir o üýtgetmeýänlik, ýa-ni pikiri sen durup özüňi üýtgedip bilen ok, ona käbir zatlar sebäp bolmaly. Mysal üçin daşyna çykan aýallar o isläp pikirini üýtgän ok, daşyna çykandygy üçin üýtgedi, öz üýtgeýär. Mysal üçin aýdaly şu wagt pul gazanyp beren, ýurdun daşynda işläp beren bir aýal çykmadyk bolsun, onun yerine başka bir ýurdun içindeki aýal çyksın. Onu üýtgemeýe, ýa-ni ýurdun içinde galanyňky daşyna çykan üýtgeýär. Bu zatlaryň ýa-ni uly bir neme täsiri daşky gurşagdan gelýändir. Daşky gurşagyň üýtgese sen hem üýtgemeli bolýar. Meşhur. Sen üýtgäp bilmeýän bolsaň diýmek o taýda da kän galyp bilen ok, ýa-ni işläp bilmän izna gidýänler bardyr. Şolarky emetme. Oňa şeýle urdat var da, merdan ýa-ni krenanlar taşynda işleýärler, dünýäni görýärler. Bilen pikir üýtgeýär, dogrymy? Taşda görýärler, ýurdun içini görýärler. Ýurdun bu ýagdaýy bizler näçin ýurtdaşyny ýani jemi situation görýär-de bir pikir dörýär. Üýtgeşme bolmalydygyny, böyle bolmaly däldigini bilýär. Yani käýürler bunu dile getirip berýär, ýani töwreginde aýdyp bilýär, diýär. Ýüze çykarýar ýöne köpçülik içinde şonu aýdyp bilmese de eýen beýnisinde otyr da niyet bar. Şöyle durmuş dowam etden däldigini, bu pullar biri pullardyň ýanda erkegiň ejizdigini, bu näme dogrudygyny şu niyet içinde oturýar da. Ýani tarakana diýelim,
adamlarına da gerek var. Çoğu niyetini onu almak da ve söylerek düşünüyorum da. Yani avval durun patlama Onların gowy sosiologları yok. Şonuň üçin bu zatlara kän düşünen oklar. Näme bolup berenler. Ýa biz aýdýas bärden belki bir zatlar öğrenirler. Ýani indi giçde ýygyny ýetgedip bolmaýar. O şeýle ýanky umuman iki näme aýryp bileriz jemgyýeti ýanky erkin aýallar köp zat üýtgetme nemesi var, güýji var, özem düşünjelerini nemesini hiç ýygşyrgamdyr onoklar aýdýarlar. Ýurdun içindäkilere göre. Demişler. Ýurdun içindäkiler o bu zatlara düşünen ok gaýta şeýle bir zat var. Indi köp adam maşgalasy täzelenjek diýilen ýere geleli. Ne sen ýanky aýdan ýeriňem bar içinde. Käbir zatlara fark edip başlaýar, gözüne görüp başlaýar. Ýanky aýtdylar, bäriniň aslında ejizdigini görüp başlaýar. Bir neme bir gyz okuwa belde şu nemede. Gurrun berýär, täze gelipdir soň. Ejesi bilen kakaslaşynda işläp ýöreken bilen oken gelse ikisi aslında aýrylyşypdyr. Ýa bir näçe wagt bolupdyr. Ejesi bir türk bilen durmuş urjak bolup ýöreken. Soň muny görüp şok bolupdyr. O şeýle bolmaly. Aý soň ýanky kakasynyň bir hil iňrenip ýören häsiýeti bar eken ýurdun içinde de. Soň şu häsiýeti bularyň arasyny bozupdyr. Soň bozandan soň ol aýalam uzaklaşmak bilen bolupdyr da erken ejiz tarapyny görüpdir. Ýurdun içinde bolan bolsa-da başga çäresi bolmasdy. Şol öýüň içinde çeýdip geçmeli bolupdy. Şeýlerek bir zatlar gurrun berdim. Yani kän zatyny gurrun berme gerek yok. Yani gurrun berip durmaýyn. Şeýlerek ýagdaýlar bar. Indi edil şuna benzeş. Esasen şu diňe äri ýa-da diňe aýaly ýurtdaşynda işläp ýörenler bar. Ine şolaryň maşgalalary köpsü. Mene bilmedim san vermek ýalňyş bu nemede ýöne düşünükli bolmasy üçin bir pikir edilmesi üçin 90% belki de maşgalalar bozulup täzeden gurmaly bolýar da sebäbi. Biri eýen 5 ýyl daşarda işläp düşünjesi hemme zat üýtgedi. Öýüne barýar, öýüne baran wagty şol goýup gaýdan jahil diýeli düşünjesiz, sowatsyz bir adam otyr. Onuň bilen bile ýaşamaly. Bir kwat görýän edýän hereketlerini zady görüp soň neme diýärdi? Mysal üçin mardan bir ýylleşimiz bardy. 5 ýyldan işläpdir ýaly şu ýollar ilkinji açylan wagty gitdi. Soň barypdyr, ay bu taýda diýär ýaşap bolanok dip jaňetde gurrun berdi, aýalynyň ýagdaýyny gurrun berdi. Bular diýär adam hasap edenok, bu näme bolupdyr bu? Goýup gaýdan adamlarym ýok diýär. Öňem şeýledir welin. Ol käbir zatlara düşünen bolmaly ýurdun daşynda. Şey dip soň çağalaryňam hormaty ýok. Ýoksam näçe pul ýerdim diýip oşa zatlary gurrun berýär. O pul ýermesi ýermezligi bu zatlara nemeden okda känbir täsir eden oken insan. Ýurdun içindekiler hakykatdan käbir zatlary görüp düşünüp bilen oklar. Ýurdun daşyndakylar bolsa düşünýär. Bulam düşünýän bilen düşünmeýän adam ikisi bir arada ýaşap bilmejegi üçin bir ýyl bolmasa 2-3 ýylyň içinde ýa-ni köpüsiniň maşgalalary bozulup soň täzeden gurýarlar da. Şeýlerek bir ýagdaý öňümizde garaşýar. Soň bir Telegramda bir neme bardy, bir video habar paýlaşdyr şo taýda. Daşary ýurt Türkiýede işläp barypdyr oğluna ýa boşluk ýa bir neme gurnapdyr da mektebe barypdyr oğluna okap beren mektebine barypdyr oğlu tanany okmuna. Soň men kakan ýa däden diýär-de Balkanly bolmaly. Men däden diýip aýtsa da sowuk bolup dur sebäbi näme üçin? Maşgalanyň demesinde bir ara kesme bolupdyr. 3 ýaşynda goýup gaýdypdyr. Özüniň aýdyşy boýunça 3 ýaşynda goýupdyr. Işlemäne gidipdir daşyna.
Son 3 yaşında ýam ol ýadyndan çykýar al bilýän bolsa da şowap olaýan bullakan olupdur da şo nemeden seredişde görä bir 4-nji synykdan bar ol. Epesli wagt geçen bolmaly. 3 ýaş bilen 4-nji synpyň arasynda kän wagt bar aýda. Soň ine tananyk o oğullu meselesi çağız şeyle de indi ayalı nähili boldu. Ona mine görmeli diňe o däl hem şeyle ýagdaýda. Baran wagty täzeden keşfedýär ayalyny ýa-da ärini. Şonuň ýaly ýagdaýlar bar. Ya bulam jemgyýetde gaty uly üýtgeşmeleri getirjek. Eger şu üýtgeşmäni dogry amala aşyryp bilmese, ýa-ni dogry bir nemesi bolmasa bunuň ýa-ni urukturuculugy mı diýeň, syýasy taraplary hem bolmaly, bunuň ykdysady taraplary boljak. Sebäbi başgalaryň bölünmesi diýmek ykdysady balansyň bozulmasy diýmekde. Ýa-ni mikro ykdysady nemelerim wagtlaýynça bolsa da şo döwürleri gowy geçirmeli şeyler bir düzgünleri, düzgünnamalar ýa-da planlar taýinlanmaly Türkmenistanda. Bu şeýle soň ýene bir zat bar. Üýtgem ýa-ni maşgalalaryň bu taýda täzelenjek diýip aýtdykda ýa-ni maşgalalar bozuljak diýip ýazyp bilmedik ýöne dilden aýdaly maşgalalar bozuljak manysynda aslında bir tarapdan seredilen wagtda. Indi täze Türkmenistan gurulanda da şol zat boljak. Täze Türkmenistan adamlara täze mümkinçilikler getirjek. Her bir adama. Soň öň elinde mümkinçiligi bolmayan adamlar özüni täzeden keşfedip başlajak. Özüni täzeden keşfedip başlanan wagtda soň köp maşgalalarda ýol aýrylygy emele geljekde. Ýa-ni ol beýletmäne karar berjek ýok, etdirjek däl diýjek biri ýok, beýletmäli, eýle bolsun diýen ýaly meseleler sebäpli ýene de maşgalalar täzelenip biler o taýda ýa-da beýleki söz bilen o bozulyp biler. Diýilen o ýagdaý bar. Bunun sebäbi aslında şu tarapdan gelýär. Aýdaly gullukdan gelýär bir oğlan. Daşny üşýärler ine o pelanyny gyzy bar ine gowja gyz akyllyja ýene näme eýle beýle diýip daşny üşýärler. 3-4 sany aýal bolup şonu o 20 ýaşadyň gulluğa mutarp geldin, ullakan adam boldun diýýärdi gözlerinde şeýle görünýän bolup biler o. Soň bunu zordan öýlendirýärler, bir giden pul çykdaja edip. Ullakan adamlar edýär bunu. Ýa-ni şo 20 ýaşly çağany duzaga düşürýärler-de birinciden. O durmuş gurmana ırýarlar. İkinciden bir giden o berýär batyrýarlar bu 20 ýaşly adamy. Bu bir ýyl ýaşap görýär. O bergiler bir tarapdan iýip barýar. Soň yeter yetmezçilik maşgalaryň içinde bar. Soň näme diýär men diýip taşary ýurda gideýin, Türkiýe gideýän menem gidip işläýin. Bergilerimi yapıp gelirim diýär de özüne alýar. Soň gidýär o bergileri yapandan soň indi öý guraly diýär de. Indi o öý gurduk maşyna mal diýär. Geçdim 10 ýyldan soň barýar. Onuň daşary ýurda çykyp işläniňe pikir üýtgeýär, köp düşünjesi, giňişliğe de göz ýetimi. Gelýär o içindäki bilen ýaşap bolar ýaldan. Çağsam özüni tananyk. Ve şeydip yani bu kıyıska nemesi şu. Şu edilen yanlışlıklar Täze Türkmenistan'da düzedilecek. Adamların özü düzetecek bunu. Mene bilen olsatım 20 yaşta ölülmezdim diyecek. İyi 25 yaşta diyecek de birgiden beriye batmazdım. O olmazdım, bu olmazdım diyilen yağlı nemeleri olacak düşünceleri. Indi kıyız tarafına geçelim. Kıyızların birazrak iyirak olýar. Okuw taran wagtynda köpüsünki. Soň olaram edilçeyle ýene bir 3-4 sany aýal daşny üşýär. Ine şu oğlan gowja maşgalanyň nemesi. O diýip o kıyızı ırýarlar daşny üşüp. Soň
Ondan durmuşa çıkarıp koyuverýärler. Olam ýene berge batyp, ol barjak yer berge batdy ýa-da toý edenden soň. O ýa-ni padşahlaryň toýy ýaly toý edýär iň garyba meň soňam. Şey dip, olam şol tuzagyň içine girýär. Eğer daşynda neme dip börken, işläp pul urup börken ýurdun içinde köp zatdan habarsyz, soğutsuz galýar. Eğer gelýär, ütkäpdir. Edýän hereketleri gözüne ýakan ok ýa-da dowamly bir zatlar dip düzetjek okdur, oňa gahary gelýär. Bozulýar ýa-ni şol bir wakan dürli gözden seretdik-de şu wagt häzir. Çykýan ýer bir hemmesine meň nemese bir problema çykýar. Maşgalalar gaty gowşak gurulýar başlangyçda. Dargamasy gaty aňsatdyr. Ýöne dargaman saklanyp durýar-da belli wagtça. Olan wagt gidýär. Şu adamlaryň köpüsi 40 ýaşyna dogry ýetýär-de. 30 ýaşa 50 gelýänleri bar. Bular o täzeden şekillenmeli bir giden neme. Indi bunuň esasy sebäpkäri iň soňy ýene-de gelýär biziň ýa-ni rus agalarymyzdan başlap özümüziň tebii resurslarymyza eýe çykmazlygymyzdan gelýär-de. Ýa-ni näme üçin daşyna çykýar bu adamlar, näme üçin sowatsuz, näme üçin internetleri ýok. Sebäbi gaty ýöneköy Türkmenistan öz baýlygyna özü eýe däl. Şonuň üçin hem halky garyp, sowatsuz, ýapyk bir jemgyýet. Eýdip daşyna çykýarlar. Bir zatlar etjek bolýan zadam aslında maşgalasyny tutuş nemesini ýykýar. Şeýlerek meniň o bir nemede görüp aýdyp biljek zadym. Bu bir sosiologik tarapy gaty agyr. Mesele indi bu ýerden soň çözülmelise, ýa-ni çözgütleriň içine sosiologiýanyň nemesi gaty uly bolmaly, bolmasa käbir zatlar dogry çözüp bolmaýar-da. Iqtisady syýasy taraplar bar, welin olar gysga möhletli bolýar iň soňa. Uzun möhletli çözgüt gerek bolsa, o sosiologiýa üst tutmaly bolýar-da. Men öz okan nemem bolmasa, men professional däl, onu aýdaýyn. Sebäbi professional bolmak üçin sosiologiýa gaty geniş literatura eýe, onu okap guturup bolmaýar. Benim umumy düşünjelerim, pikirlerim aýdýanda bu taýda. Dogry, şu görünüp duran zat, indi menim öz bilen bilen aýtkam, ben aýdandan. Indi staýda erk adamlardan başlatak ýurtdaşynda işledi, bir näçe gözletim bitmedi, dünýä garaşy bitmedi. Ýurdun içine bardy, renany aýaly. Şo öňkü nemede da dünýä, öz dünýäsi bilen ýanda çağagynyň atlaryna nähir bermesi, ýani ýakynlyk etmemesi, ol ýene-de şo enäniň görkezýän dünýäsi bardyr. Şondan gaýnaklanýar-da. İki dünýä, bir erkin dünýä bar, bir öz içine kapanyp ýatan bir dünýä bar. Bu ikisi hiç tek gelmeýär-da. Ondan renan maskala da daşarda işläp içeri girse, bunun kombinasyonlary garşysynda görä bir begaýrady öz çağalarynyň öz üçin hereket etmek islemeýän, ýani gorkak diýmelde ýöne nahil diýýärdi, ýani begaýrat söz bardyr. İslemeýän, ýani başga biriniň oňa taýinlap bermegini isleýän düşünjesi bar o türde köne dünýäde. Ondan bir erkegi näme başyna ýapynmy ýandy söýler, oňa aýal boljak bolup ne gazanç edip bilýär, ne gelecek üçin bir söz aýdyp bilýär, mezbur ondan ýollar ütgünmeli bolýar-da. Meşelere düşünýär. Ondan içeridäki dünýäniň ütgünmezliginiň nämäniň Ruslara hizmet edýän döwnükleriň üstü bilen ellen edilen o näme wada internet ýani bilgini ýakýarlar. Ýoksa şu internet açylsa, açyk bolsa
Linkuleymova, kim olan 3. dünya yurtları olan ya. Şu internette açık olsa yuvaş yurdun içine dünyası yutacak da dünya var şey fikir edişi yani önkü durmuşu doğru geldiğini bu milyar dolarlar bizim pullar olmalı. Ortalar bir semiryanduğunu şu düşünceler öyle gelecek da var belli var halkın masasında daha yetik daha. Ondan internet yapacaklar otilarla. Yani maskalalara gayet gelsek yani köp maskala yani ayttık abi erkekleri gören maskalalar ütümeli oluyor da yani yollar ayırmalı oluyor esnede. Köne dünyanın onların hep yok ne kültür var otayda bar bilenin gündelik karnını makaronuna doyurmak ses çıkarma gulwal onu kabul etmiyorlar da. Yani. O şeylere umuman aydılanda kan o köp zatları gurur çalışırmlaştırıp durmalı yani. Degde şu ve gelecekte de taze yani köne maşgalaların köpüsü yıkılıp onun yerine şu önkü adamlar taze maşgala vuracak da köpüsü şeylere olacak görünüşe göre. Şeyle taraflar var. Onda şu dayda Cem'le bilir. Hava. Yaxşı. Hava iyileşler sağ olun. Ne berdan iyileşmezem. O meseleni gozgodu. Şöyle. Yine de görüşürüz. Öyle. Sağ olun hem